Özbekistan Respublikasynyň Hywa şäherine geçirilen bu halkara festiwala Daşary welaýatynyň medeniýet we sungat işgärleri gatnaşdylar. Dünýäniň 40-dan gowrak ýurdundan dörejelik toparlarynyň 200 golay wekilleriniň arasynda geçirilen bäsleşikler gazakly pursatlara baý boldy. Halkara festiwalyň düzgünlämesine laýyklykda saýatlyk hem radiýet sany boýunça taýýarlanan çykyş bu ýerde halk köpçüligi we eminler topar tarapyndan uly gyzyklanma bilen kabul edildi. Şol çykyşlar güneşi diýarymyzda gahrman arkadagymyň hem-de arkadaly gahrman serdarymyň parasatly başlanmagyna, medeniýet we sungat ulgamynyň ösüşleriniň täze belentliklerine tarap anamly wariýanyny aýdyň görkezdi. Ýerine ýetirilen aýdymdyr saatlar berqarar döwletimizde medeniýet ulgamyna da şunyň belent ruhyna laýyk gelýän ösüşleriň gadanylyanyny aýdyň görkezdi. Türkmen halkynyň milli medeniýetini dünýä ýaýmakda ýurdumyzda her türlü işler durmuşa geçirilýär. Ma'lum bolşaly dutar ýasamakdan içirigi, dutarda saz çalmak we bagçylyk sungatynyň UNESCO-nyň adamlaryň maddi medeni mirasynyň görnükli fanyna girilmegi munyň aýdyň misalydyr. Halkara festiwalyň gatnaşan ýurtlaryň medeni çykyşlary hemmeleri günsünçekdi. Şol çykyşlar bu medeni forma ören ýokary derejede taýýarlyk görülendigini suwd edýär. Ýogurlyk ýurtlaryň bu medeni dawarany ýokary derejede geçirmek üçin ähli şertlери döredönligine belli geçmek gerek. Türkmenistanyň halk artisti Almagun Nazarowa bu festiwalda şowly çykyş etdi. Şeýlelikde Türkmenistany dörejelik topary festiwalda birinji orna münasip boldy. Ýeňiji bolan ýurdumynyň toporuna festiwaly guraýjylar tarapyndan pul bayragy hem-de ýadygarlyk sowgatlary dawaral ýagdaýda goşuldy. Maksasy bu içäreler oňa gatnaşan ýerleşmede ýatdan çykmajak täsirler galyrdy.